Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Salawmaleýkum Sapar aga Aýdyň. Salam Kemine, Aýdyň salam ildeşler salawmaleýkum. Aleýkum salam Sapar aga Kemine salam watandaşlar. Aleýkum salam buýur Kemine bu gün. Hawa bu gün Sapar aga ine dalaşgärlerimizi gutlaly diýip çykyş edýäs çykyp boldumykan diýýän. Mundan soňky çykanlaradam degişli bolsun. Bu günki gutlagymyz. Ine Türkmenistanda saýlaw geçiriljekdi muny. Goşa dyrnagyň içine alyň, skobkanyň içine alyň. Nähili oba kabul etseňiz, edip bilersiňiz. Ýöne bu zadyň hakykaty bardyr. Bir tarapdan hem bunuň dalaşgärleri hem bar. Niýetlerine seretmezden biz hemmejesine gutlamak isleýäs. Iň azyndan ine şu şu taýdaky ekrandaky üç adam. Hemmejesiniň hawa prezident bolmak isleginiň bardygyny şaýat bolýas, subut bolýas. Indi bunuň dowamynda näme boljak? Ine dowamyny gürrüň etmeli-dä. Bolýa bu dalaşgärlik meselesi gyzykly mesele. Halky syýasy nämä çekmek üçin netije berse bermese-de iň soňunda jemgyýete bir tejribe hökmünde hasap etmekçi bolýas biz muny. Ýöne soňunda näme bar, dowamynda näme bar, birem görünmeýän taraplary näme? Şo barada Sapar aga aýdyň bir gürrüň edeli ondan soň hawa käbir çözgütler bar. Umumy çözgüt diýeli, umumy çözgüt. Buýur, buýur, aýdyň buýur. Hawa, aýdyň. Menem ine dalaşgärleri gutlaýan hemmesine üstünligem arzuw edýän işlerinde. Indi saýlawlar barada aýtsak, Türkmenistanda geçiriljek saýlawlar, ondan öňem Türkmenistanda kän saýlaw geçirildi diýip bilýäs. Sebäbi Nyýazow üç sapar saýlaw etdi ýalňyşmasam. Ýa iki sapar etdimi saýlaw? Aý, üçem edendir ýöne. Täze prezident, soňky prezidentem üç sapar saýlaw geçirildi. Ondan soň konstitusiýanyň üýtgemegi, olam ýene halkyň sesiniň netijesinde edilen işdir. Ýa-da netijesinde bolmasa-da, şol formalny halkyň üstüne düşýän bir iş, konstitusiýany üýtgetmek. Şoň ýalak ýaňky saýlaw diýilýän waka diýeýin, Türkmenistanda bolup geçýär. Ýöne saýlawyň nämedigini biz bilýäsmi? Türkmen jemgyýeti bolup saýlawyň nämedigine düşünýäsmi? Sözüň, oň arkasyndaky iş we saýlawyň bir tertip-düzgüni we saýlaw diýende millete, şol jemgyýete ine näme diýmek? Ine şol zatlary watandaşlar sizdenem etjek haýyşym saýlawlar näme näli geçirilýär kim tarapyndan yglan edilip bilinýär näli bir mehanizmleň esasynda saýlawlar geçirilýär ine şol zatlary araşdyrmagyňyzy haýyş etjek sebäbi biz täze Türkmenistan gurjak bolsak hökmany suratda saýlawlar bolaýmaly we saýlaw şu günki ýaly däl-de hakyky saýlaw. Ine men näme bilen kän deňeşdirýän-de bu saýlaw geçirilmek diýende ine bir küşt diýip oýun bardyr. Tertip-düzgüni bardyr. Indi men häzir Sapar agany çagyryp, men küşt oýnajak Sapar aga bilen, ýöne tertip-düzgünini men kelleme görä etýän diýsem, Sapar aga meň bilen şol küşt tagtasyna oturmaz. Oturmaz sebäbi netijäni bilip bilýäň öňünden. Ine bu saýlaw diýeňde-de şoň ýaly hemme üçin deň derejedäki tertip-düzgün bolan ýagdaýynda we şol tertip-düzgünleri hemme adamlaň bilen ýagdaýynda dogry saýlaw geçirilme mümkinçiligi döreýändir. E şoň üçin aýtýan saýlawyň nämedigini öwreniň, taryhyny öwreniň, araşdyryň taryhyny, nirden başlapdyr, nädip başlapdyr ol ýalňyşmasam bir 3000 ýyla çenli taryhy gidýär-de saýlaw işiniň. Ýagny şoň orta çykmagy, şol düşünjäň, şoň saýlawyň ýa-da ses bermegiň filosofiýasy şu 3000 ýyllyk ýalňyşmasam. Belki ondan öňrägem bardyr, ýöne men bilemok känbir. Ine şu zatlary öwrenmegiňizi haýyş etjek sizden. Başynda aýdaýyn diýdim Sapar aga soňunda köp Bor, watandaşlar bor. görenok soňuna çenli. Bor, bor. Aýdyň sag bol, sag bol. Hawa. Hawa, mendem öz gezegimde bu saýlanýanlary hawa, çyn ýürekden gutlaýan. Hawa. Işlerinde üstünlik. Hawa. Iň soňy kim bolanda-da, dogry kandidatmy, ýalňyş kandidatmy, oň tapawudy ýok. Bu zatlary halk saýlaýar-da. Halkyň eradasy diýilýär ýa-da halkyň erkin Karar berişi. Adamlary diýilýär-de. O-da halkyň haky, ýagny saýlama we saýlanma haky goralmalydyr. Ýagny goralma kanun boýunça goralmalydyr. Özem iň esasy goralýan zatdyr, halkyň yradasy diýilýändir. Halkyň islegi. Hawa, bu indi näme üçin ine şu günki Türkmenistanyň ýagdaýyna gelindi? Men şoňa biraz degip geçesim gelýär-de. Ine şu bolýan zatlar, ine Gurbangulyň saýlaw yglan etmesi, ogluny kandidat, ýagny dalaşgär görkezmesi, ýagny bir zadyň önümi. Şu postsowet sindromy diýip biz kän gürrüň etdik-de. Üç-dört kere daha çada bolandyr. Geçen nemeleri synlap görseňiz. Ine, şu zatlar ýagny Gurbanguly postsowet sindromynyň önümidir. Halkam şu zatlara düşünip, düşünmän olaryň pidasydyr. Bu ýeke Türkmenistan üçin degişli däldir. Muny siz neme etmäň. Ähli postsowet döwletleriniň hemmejesine degişlidir. Ha, ýöne ýaňky prawowoý nigilizm diýip bir zat bardyr. Hukuk kör sowatlygy diýilýär-de. Ýa-da hukuk jahyllygy, ýa hukuk nadanlygy, ýa-da hukuk boşlugy haýsy diýseň gelşip durandyr. Hukugyň nämedigine düşünmeýän ol halk däl, döwlet apparaty. Ýa kör. Ol bilgisizem däl, kör. Bular ýalak ýagdaýda, ýa saýlaw birinjiden yglan edilenok. Mümkin däldir. Ne kanun boýunça, ne başga ýa şertler boýunça-da bolanok-da. Mümkin däldir. Ne birinji ýekeje sebäbini aýdyp bereýin, esasy sebäbi. Adamsyz saýlaw bolýarmy? Ýok. Oňa akylam gerek däldir. O adamyň ýokdugyny bilmeýän adam ýok. Türkmenistanyň saýlaw hukukly adamlar 70, belki-de 80 prosenti daşynda. Daşynda bolanda-da ýöne daşynda-da däl-de, ellerinde ýaňky pasportlarynyň möhleti geçende, srogy geçen. Sroksyz dokument, srogy geçen dokument deswitelny dokument däldir. Pasportyň ýüzünde ýazandyr. Ot i do diýilýändir. Şunça plan wagtdan plan wagta çenli işleýän dokument diýilýändir. Şoň wagty gutaranda ol goşmaça bir zat goşduk, näme etdik diýip ol nemäň ýamasy ýalak ýamalýan dokumentler dokument däldir. Hiç bir ýerde geçerligi ýokdur. Ony dokument diýip kabulam edip bolýan däldir. Ine, syýasy neme hukuk nigilizmi diýip aýdylýan zatlaryň netijesidir şu zatlar. Bu ýöne ýalňyşlyk zada däl-de. Bu nadanlygyň ýaňky hukuk tarapdan bunu esasan ýaňky hukukçylary ýetişdirýän uniwersitetine degişli zatda hukugyň nämedigi ortadan aýrylan. Ine, iň soňky hukukçyňyzy armatur sim bilen Owadandepäň türmesinde ýa-da KGB-nyň türmesinde ýenjip ýok etdiňiz. Hallyýew bardyr. Tagandurdy Hallyýew. Ýa Yklym Yklymow bardyr. Şolary aç öldürdiňiz. Ine, hukugyň iň soňky sütünidir şolar. Türkmenistanyň bir kän bir hukukçy nemesi kadrlary ýokdur. Öňem kän däldi. Sowet döwründe hukuk bilen bir ullakan neme edilip ýörlen bir ýurt däldi. Hemme zat formalny nemeler. Hawa. Biz indi žurnalist ýok diýip arkaýyn aýdyp bilýäs. Ýöne hukukçam ýokdur. Şoň üçin hukugam ýok. Oň nämedigini ýa döwletiň ýolbaşçysy bilenok. Ne halkyň saýlama, saýlanma hukugy postsowet nemesinde düýbünden ýokdur. Ol ýok edildi. 100 ýyl, 17-nji ýyldan bäri ynsanlaň saýlama we saýlanma hukugy şondan mahrumdyr. Ol formalny bolansoň bar diýip hasap edýärler, ol ýalandyr. Sen formalny ýaşaňok, sen realny ýaşaýaň. Nä? Postsowet sindromyň önümi şu. Indi bu nemede bize galan zat ýa Berdimuhamedowyň arzasyny kabul edýäs biz. Ýa ony kim kabul eder? Ony ne gurujy mejlis kabul eder. Sapar aga täzeden aýdyň sesiňiz oba bozuldy ýaly. Şeýlemi? Hawa, kim kabul edýär? Berdimuhamedow arzasyny berdi-de. Men pygamber ýaşyna gitdim. Istifasyny diýýäňiz, istifa. Hawa, istifasyny. Öz islegi bilen, öz erki bilen gitme. Hawa, öz erki bilen gitjek diýen arzasyny biz kabul edýäs. Bize galan neme? Hawa. Oglunam, beýleki dalaşgärlerem hemmejesinem gutlaýas, Berdimuhamedowam gutlaýas. O-da nä, ak baýdagy zyňar diýdik-ä. Şu, şu Berdimuhamedowyň ak baýdagy şu. Biz şuny kabul edýäs. Ony ine gurujy mejlisiň mejlisini çagyrýas ikinji gün. Şo taýda biz muny sese goýarys. Şo taýda-da kabul ederis. Berdimuhamedowyň istifasy diýýär-de. Otstawka diýilýär. Türkmençe şo sözem ýok. Biziň obihodymyza girmedik. Bu-da geň zatdyr. Türkmeniň obihodynda bir döwlet nemesi istifa etmeli diýlen düşünje-de ýokdur. Ýa ministr işe gitjek diýip nemesem ýokdur, işden çykýan diýip. Istifa diýilýär-de. Otstawka diýilýär. Ne biz şony kabul edýäs. Ondan saýlaw näme üçin geçenok? Geçirip bolanok. Şu wagt saýlaw bolmaly, hökman bolmaly. Hä, ol ýöne bir aýda bolup bilenok. Üç aýda ýetişseň bolup bilýär. Saýlawyň hemme altyapysy bolmaly. Näme şu altyapysy bolman halkyň seçme, seçilme hukugyny gorap bilenok kanun. Ilki bilen halkyň seçme we seçilme hukugy kanuny tarapdan goralmalydyr. Goralmasy üçin hem oň altyapysy bolmalydyr. Nä saýlaw komissiýasy, ýokary saýlaw komissiýasy bolmalydyr. Bu sandyklaň güwenligini, howpsuzlygyny, ýalan dolan bolmazlygyny ilki bilen şo üpjün edilmelidir. Şol üpjün edilmän saýlaw geçirmäňem, etmäňem manysy ýokdur. Indi Türkmenistanyň ýagdaýyna geleli. Ol altyapysyndanam başga Türkmenistanda millet, näçe milletiň ýaşaýanyny bilýän adam barmy şu? Näme, ikiňize-de sorag. Soňky ilat ýazuwy haçan geçirildi? Bu näçe million adam? Şu wagt näçe bar? Bilýän adam ýokdur. Çen bilen. Hawa. Sen halkyň sanyny bilmän nädip saýlaw geçirjek? Indi beýleki soraga seredeli. Indi. Berdimuhamedow istifa etdi-de. Arzasyny berdi. Hawa, biz arzasyny kabul edýäs. Indi döwleti tabşyrmaly. Indi tabşyranda oň öňünde bir topar mesele dur. Bize soňky nemede-de iki sanak meseläni goýduk-da. 50 müň ölen adamlaryň spisogini oňa jogapkär Berdimuhamedow jogapkär. Onnoňam 20 müň jesedi nirdedigi belli däl. Adamlaň spisogyny ýa-da şolary biri görkezmeli. O-da Berdimuhamedow hasap bermeli zady. Biz o başga pully meselä-de geleris. Ne şu mejlisde, ne gurujy mejlisiň nemesinde. Şu zatlary ara alyp maslahatlaşarys. Hawa. Ine on ikinji martdan adatdan daşary ýagdaý yglan edilmelidir. Mejlisiň kara gurujy mejlisiň karary bilen. Näme üçin gurujy? Biz türkmen döwletini täzeden gurmaly. Türkmen döwletiň konstitusiýasy ýokdur. O ba diýeniň bilen o bolýan däldir, o konstitusiýa däldir. Ony bir adam üýtgedip bilýän bolsa, o konstitusiýa däldir. Ol tualet kagyndan o üýtgeşik zat däldir. O konstitusiýa beýle diýmek bolanok welin, ýöne ony şoňa öwürdiler. Tä Türkmenistanyň konstitusiýasy 24-nji ýyldaky kabul edilen konstitusiýa bardy. Ine şo taýda adamlar näme hilegem bolsa şo döwürde kommunist bolsunlar, sosialist bolsunlar, rewolýusioner bolsunlar, ýöne idealist adamlar ýazan konstitusiýasy görnüp dur-da tekstinde. Ony nädip biz ýok saýýas? Ine, şoňa esaslanyp Türkmenistanyň Konstitusiýasy gurulmalydyr. Düzülmelidir. Ine, gurujy mejlisiň işi şodur. O ýalanyň üstünde şu iki kurs walýutaňyz ýalak döwlet gurup bolanok. O döwlet ýaşabam bilenok. Siz gitdigiçe wagşylaşyp barýaňyz. Onam şu wagt ýeten derejesini ine biz dowzahyň şaýatlaryny diýip on-on bäş sanak demäni çykardyk-da. Ýene yzy bar bu. Entägem gelip ýatyr. Ine şo zatlary altyapysy bilen düýpli edilmänsoň döwlet döwlete meňzemeýär. Bu wagşy demä öwrülýär-de. Şu wagt Türkmenistanyň jemgyýeti bir degradasiýanyň oň bir nemeleri bolýandyr, stepinleri, ýa derejeleri şoňam iň aşaky derejelerinde-de. Ynsanlyk diýlen zat düýbünden ýok bolup gidipdir. Ýa 50 müň adamyň ölenine hasap bermeýän döwlet, hökümet, hökümet bolup bilermi? Ýa şuňa jogap beriň siz. Ýa-da 20 müň sany adam atsyz, gidatsyz ýitirer. Şolar açlykdan gynalyp öldüriler. 21-nji asyrda şolara ýarak zat bolup bilermi? Ine, altyapyňyz bolmasa, bolup bilýän eken. Ha, bunu nädip çözmeli? Bunun çözümleri kän. Ne, şoň üçin ikinji gün şu taýdan obýawleniýe bolsun, şu mejlisi çagyrýas, gurujy mejlisiň wekilleri bardyr. Şolara şu meseläni olaryň aýtjak nemeleri bardyr, orta alnar, maslahat ediler. Ine, şu wagtky neme meň aýtjaklarym şundan ybarat, ýöne yzyny ýetir, siz öz pikirleriňizi dowam ediberiň. Aýdyň sende o saňa bereli sözi. Sapar aga ýaňky ýaňky halkyň iradesi diýdiňizde şol sözüň türkmençesi näme bolýar halkyň Iradesi bolýar türkmençede şo bolýar ýöne o söz ýok. Mesele şo taýda aýdyň. Ulanyşda ýok. Hawa bizde ulanyşda ýok irada türkmen sözüdir. Siz türk dili başga bir dildir öýtmäň. Türk dili türkmen dilini düýbüdir. Oň gelşini ne dilçiler öwrenýän bolsa, bizem şu dilimiziň üstünde işlänimizde şu türk diliniň demesine geleris. Häzirki gelen netijesine gelýäris. Hawa, häzirki gelen netijesine de köklerimizden başlap şeýtsek. Irada türkmeniň ulanyp biljek sözüdir. Irade sözem diýmek aýrylan bolsa, biziň leksikonymyzdan çykarylan bolsa, şoň manysyna-da düşünýän adam ýok. Ýok, ýok. Nämedigini bilýän adamam ýok. Hawa. Haklysyň. Olam 100% hakly. Indi şoň şoň ýalak bir düşünjäni bilmän nädip ony gorap bolar. Ine, Türkmenistanda ýenem bir ýaňky hak-hukuk meselesinde-de biz hak-hukugymyzy gorap bilemizok diýýäs. Aslynda gorap bilemizok däl, hak-hukugymyz ýok bolanlygy üçin gorap bilemok. Hak-hukuk gazanyp biz ýagny şu wagtdaky jemgyýetimiz hak-hukuk gazanan ýeri ýokdur. Men ine onam şoň ýaly görýän sebäbi hak-hukuk diýilýän zat gazanylýan zatdyr we gazanylandan soň goralýandyr. Sen ony gazanman gorajak bolsaň bir ýerde ýazylandyr diýip işlänok-a şol. Ine bu hakykat ine ýaňky biz real durmuşda ýaşaýas diýdiňiz Sapar aga. Edil şoň ýalydyr. Hak-hukuk nirde näme diýip ýazsyn, kim oňa peçat goýupdyr, kim oňa ýaňky resmiler ony kabul edipdir, gol çekipdir tapawudy ýok. Hak-hukuk gazanylmadan goralyp bilinýän däldir. Ýogsam hak-hukuk ýa-da adam haklary diýleninde ol dünýäň hemme adamlaryna degişlidir. Ýöne näme üçin şol Ýewropada işleýär ýa-da Afrikada işlänok, ýa-da Merkezi Aziýada işlänok, Afganistan tarapynda işlänok, mysal üçin. Sebäbi gazanylanok. Men aýdaýyn, Halmyrat meni aýdyň şol soragyňa jogap bereýin. Sapar abi bir sözlem goşaýyn men. Sebäbi ine hak-hukuk diýilýän zat ol bir el bilen tutulanok, göz bilenem görlenok ýa-da näme diýilýär, soýutma. Somut däl. Hawa, somut bir zat däl hak-hukuk diýmek. Düşünje. Eger sen şoňa düşünmeýän bolsaň diýmek problema nirä gelýär? Ýaňky okaňok, öwreneňok diýmek. We düşünje, pikir döränok. Ýagny adamyň beýninde düşünje we pikir döräp bilýär. Ony göz bilen görüp bolanok, tutubam bileňok el bilen. Ine şo tarapdanam gaty bir näme tarapymyz bar diýiň. Kem galan tarapymyz bar. We şoň Jahalet. Hawa, şoň gapdalyna-da ine saýlaw diýilýän zadam edil şoň ýalydyr. Saýlaw diýilýän zat halkyň ýaňky saýlamak erki, saýlama erki, ýa iradesi. Ine şo zatlara-da hiç hili biz soň nädip düşünip bilmeli oňa. We bir aýyň içinde bu zatlara nädip ýetişip bilmeli. Ýöne bu geçirmäňem bir altyapysy bolmaly. Bir topar normatiwny aktlary, düzgünleri, tertipleri, goragy, onuň halka ýetirilişi, her bir zadyň nemesi bar. Ýöne biziň ine 70 ýylda bir saparam saýlaw, normalny saýlaw geçirmedigimiziň subutnamasydyr şu. Postsowet sindromynyň önümi, pidalary biz. Şoň şoň üçin aýtdym-da. Onnoňam çözemizde beýleki meseleleri bile çözüp gitmeli-dä. Bir adamlyk döwür bolýan däldir. Biz ine prezident diýip saýlawa neme diýäs-de, bir adam saýlamaly-da. Ýene şo bir adamlyk döwlet. Sen akylly bol, gowy bol, ýanyp duran ot bol. Hawa, özem ýyldyzlary eliň bilen tut. Bir adamlyk döwlet, döwlet bolup bilýän däldir. Ýa bolaýanda ine şu postsowet nemesiniň çerçewesindäki döwletler bardyr. Şonalak döwlet bolup bilýär, oňa iň erbedem ine Türkmenistan ýalak bolup bilýär. O keselimiz postsowet nemesinde şu Pribaltikadan galanyny hemmejesi meňzeşdir. Ýerewany bilen Tiblisine çenli. Ony nähilek demokratiýa diýibersinler. Önüm öndürilen 70 ýylda. Şo beýninde oturan adam adam däl, adamyň hiç bir nemesi degeri ýok diýmek. Oň o ýaňky haky hukuga beýlede dursun-da. Ine şu gün ine sizden öň ýaly men şo dogzugyň şaýatlary bilen bir peredaça etdim, gürleşdim. Ýazgy ýazyldy. Balykçy oglan türkmen aňyr tarapynda bender türkmenden. Iki sany o tekneli türkmeniň serhedinde golaýlaşýarlar ýa geçýärler. O sim ýok-da, suw. Suwda sim bolýar. O dur diýselerem durýas diýýär. O iki birini atyp öldürýärler şo taýda. Beýlekisini maýyp edýärler. O teknedäki balyklary alýarlar, neme edýärler. Oňa-da 20 näçe ýyl berýärler-de. Indi urup ýenjenleriň zatlaryny siz diňlärsiňiz, o barada neme edip durmaýyn. Ýöne indi boşapsyň diýende, ýurduňa gelipsiň Eýrana. Şikaýat etmediňmi diýip soraýanda, Türkmenistan döwletini şeýdip men sowadym ýok, bilgimiz ýok diýende, ýazma pozmadan demämiz, başga demämiz ýok. O eneň-ataň etmez, olar mendenem beter diýýär. Hawa, onda ýylda näçe adam ölýär? Aý, onlarça ölýär diýýär. Kän ölýän ýyllaram bolýar. Siňek ýalak. Ondan ýene bir sorag berdim. Segseninji, togsanynjy ýyllarda bular ýalak zat bolýarmy? Ýok diýdi. O tutaýanlaryna-da yzyna tabşyrýardylar diýip. Sorag ederler, yzyna tabşyrýardy. Öldürme, nem etme diýlen zat. Ine, adam onda türmäň içinde-de şonda. Onu ölende diýä ýöne kesişdirip diýä dograp berýärler diýä-de jesedini. Beräýenlerinde-de. Meň ýanymdaky oglan öldi diýä. O jesedini dograp berdiler diýä. Ony näme üçin dogranyny bilýäňmi diýip soradym, bilemok diýä-de men. Soň ondan Gurban aga jogap neme etdi. O soraga jogap berdi-de, näme üçin edýänlerini. Şonuň ýa kakasy diýä. Eýranda jesedini alansoň üçünji gün aradan çykdy diýýär-de. O wagşyçylygy görüp diýýär. Adam hiç nemesi ýok-da. Bu jehaletiň çeni, çaky, ýa nemesem ýok, duralgasam ýok eken-de. Bu wagşyçylygyň. Ine, şoň üçin biz muny bu düzgüne salmaly. O ilki ne özleri biz Gurbangulyny biz howlukdurmadyk. Ýa sen arzaňy ber-de gidem diýmedik. Ýöne baýdagyňy asarsyň diýdik. Işimizi dowam etdik. Entäk biz taýynam däldik. Ýöne howluk o baýdagyny asdy. O ak baýdagyny mejbur kabul edýäs. Başga ýagdaýam ýok, çykalgasam ýokdy başga. Hä, buny saýlaw formalny boldy diýdirjek bolup oýunlar ediler, ony edilip dur-da. Ony görüp otyrys. Ony açyk açyk aýdybermeli ony. Ine dalaşgärleriň oýny şol oýundyr. O dalaşgärleriň oýny şodur. Ondan ne men Azatlyk radiosynda habar iberdim, kemini diňledim. Ine şony bir resmi nalak neme edilýär-de. Resmi saýlaw bolýamyş ýalak bir neme berýär, sypat berýär. Hawa. Ine näme bar, ýönekeý zat 50 müň adam ýaňky türmelerde öldürilen adamlar diýäs. Türmeniň ýagdaýyny gürrüň berilýär, ýöne şolaň hiç haýsy kän bir näme diýeýin, ses getirmeli däldir, ýöne saýlawlar ses getirmelidir. Hemme tarap şoň gürrüňini edýändir. Hemme ýer şony aýtýandyr, saýlawy aýtýandyr. O näme edýär, Türkmenistanyň içinde geçirilýän saýlawlary näme diýeýin, Resmileşdirýärler. Resmileşdirmek üçin edilýär. Güýçlendirmek üçin edilýär. Ine daşynda ýaňky saýlawa islegmi ýa-da şoňa Şoň legitimli nämä öwürýärler-de şony. Saýlawa berilýän üns, ine, gaty köp üns berilýär diýen nämäni çykarmak üçin. Onuň daşyndakylaram bilip ýa-da bilmän ol hemmesi olar bilip ýa ýaňky oýuna oýun gurnaýjylar bilen bilip oýnaýandyr diýip pikir edemok. Sebäbi oýuna gelibem bolýar. Şol adamyň adamy tanasaň ony bildirmänem ol oýny oýnadyp bolýar-da. Sebäbi prezidentlik wezipesi bizde ol bäş ýaşyndaky çagadan başlap 75 ýaşynaça prezident bolmak arzuwy bardyr. Şonuň üçin gaty aňsat ony oýnap bilýärler ýa-da şo resmileşdirip bilýärler. Neme aýdyň, biz şu köp partiýalyk barada kän gürrüň eşidendiris. O şu dalaşgärlerdenem, nemelerdenem. Onuň parlament respublikasy bolmaly, bir adamlyk hökümet bolmaly däl diýip şony kritikowat eden adamlardyr şu ýaňky dalaşgärleriň köpüsi. Hawa. Ol Sapar aga indi prezident respublikasy bolup galsyn diýilende-de döwleti gurman prezidentem bolup bilmeýär, parlamentem bolup bilmeýär. Türkmenistanyň ýagdaýynda prezident respublikasy haçan bolup biler? Onuň üçin Türkmenistana 50 ýyl ýa-da 35 ýyl wagt gerek. Jemgyýete döwletiň nämedigini düşündirenden soň şol döwlete prezident belläp bilersiň. Ýöne şu günki gün ähli adam prezidenti, hökümedi döwlet diýip kabul edýär. Ähli adam, hemmesem. Daşyndaky içindäki tapawudy ýok. Sebäbi ine şuň ýaly bir zat bolup bilermi? Prezident haýsam bolsa bir kanuny çykaryp bilermi? Ine ýönekeý sorag. Ýerine ýetiriji. Prezident apparady ýa-da hökümet diýmek ýerine ýetiriji guramadyr. Ýerine ýetiriji. Kanuny ýerine ýetirýär. Şonuň üçin kanun çykaryp bilmez. Hiç haçan çykaryp bilmez. Çykarýan bolsa diýmek işiňe deňok diýilýär oňa. Sen işiňe bileňok diýmek ol. Ine, Türkmenistany düzeltmek diýende prezident bolmaly, soň düzeldip bolýar diýip pikir edýärler. Prezident bolsam düzelderin, nädip düzelderin? Kanunçylykdan düzelderin. Ýok, prezident bar kanunçylygy ýerine ýetiriji, prezident apparady ýerine ýetiriji guramadyr. Oňa düşünmeýän bolsalar, nädip Türkmenistana prezident saýlap biljek? Problema şo taýda çykýar. Prezident işini başarar başarmaz däl. Jemgyýet taýýar şol taýýar bolanok entek. Prezident respublikasyna taýýar däl. Näme üçin sebäbi hökümet bilen döwletiň tapawudyny bilenok. Hökümetden mysal üçin güýçli bir gurama diýip bolmaz ýöne hökümetçe güýji bolan bir gurama ýa-da hökümede boýun egmeýän bir gurama bardyr. Parlamentdir ýa-da mejlisdir. Ol prezident gurluşlarynda we oň ýanynda ýene näme bardyr? Sud häkimiýeti ýa-da kazyýet diýilýär. Olaram ýyl kesýändir. Hökümet ýylam kesip bilenok size. Polisiýa ýyl kesip bilmese saňa. Sud, prokuror ýyl kesip biler. Ýöne bizde şo hemmesem polisiýaň elinde näme üçindir. Aýdyň. Ogruny tutýanam şol, su näme etýänem şol, basýanam şol bolup bilermi? Mümkinmi şol zat? Hawa şu ýaňky prawowoý nigilizm diýip men bir söz neme etdim-de. Ne bu termini bardyr. Bu patologiýadyr. Ýaňky keseliň bir görnüşidir. Ne patologiýaň nämedigini Gurbanguly gowy bilýändir. Keseldir. Keseliň diagnozydyr. Hawa prawowoý nigilizm diýýär. Hukuk körsowatlygy ýa hukuk nadanlygy ýa hukuk boşlugy ýa hukuk bilgisizligi o adyny indi türkmençeläbermeli-dä. Şoň bir iň agyr agyr formasy biziň şu wagt gürrüň edip oturan zatlarymyz bar-da. Bu elementarny mekdeplerde on klas ýagny orta mekdeplerde o çagalaň ýaşlaň bilmeli zatlary şu zatlar. Biz akylly bolup aýdamzok. Biz ýöne şu Ýewropanyň içinde ýaşap ýöremizsoň günde görýän zadymyz şu. Muny çagalar bilýär. Hawa, indi Türkmenistanda kanun çykarýan bir organ bar, Mejlis diýilýär-de. Hawa, şol ne şular ýaly saýlawyň geçirilmeli däldigini bilenok. Diýmek, bilenok. Kabul etmän. Hawa, oň kabul etmäne-de haky ýok, onam bilenok-da. Hawa, Bilýän bolsa şolar bu dereje ýalňyş. Ýok, şonça adam 30 ýyllap alan pullary hawa, haram. Ýa ogurlyk diýip şoňa diýilýär. Işiňi etmän sen nähili puluny alýaň? Onuň halk maslahat diýip bir uly sözli bir gurama bar. Şol şu zady düşünmeýän bolsa, o taýda ol göti pampersli ýaşulyň ne işi bar ine şo zatlary ine bir elementarny zat. Oba size men göti pampersli ýaşulam diýemzok. Siz bir nadanyň iň aňyr başy. Beýle sowatsyzlyk, beýle nadanlyk saňa pul berlende-de, başga peşgeş berlende-de şeýdilýän däldir-ä. Sizem bir ynsan-a. Hawa, agtygyňyz bardyr, çowlugyňyz bardyr. Hawa, iýeniňiz-içeniňiz haram bolsun, bir milleti gutardyňyz siz. Beýle zat bolýan däldir-ä. Siz aryňyz, namysyňyz, wyždanyňyz ýa-da bir adam ýalak bir zadyň barmy bir ýeriňizde? Siz bolup oturyşyňyza bir serediň-ä özüňiz daşynda. Utanç. Gaty utanç. Hawa menem neme goşup geçeýin. Ýaňky prezidentlikine aýdyň bolanok diýdi. Menem prezidentlik Türkmenistan üçin günä, jenaýat diýjek. Türkmenistana prezident bolmak jenaýatçylykdyr. Diňe Türkmenistan däl ýaňky post sowet respublikalarynyň ählisine-de prezident getirmek, prezidentlik sistemasy millionlara garşy ediljek jenaýatdyr. Başga hiç zat däldir. Onuň sebäbini ýaňy Aýdyň aýtdy. Döwlet bilen hökümediň tapawudyny bilmeýän bir milletiň oba gözüni baglap, men prezident boljak diýmek jenaýatdyr. O sen bu halkyň ejiz, oba bilmeýän taraplaryndan oba ýol aljak bolýaň. Iň soňunda-da o şol prezident bolup bilseň-de oba soň şo halka zulum edýäň. Ine diňe Türkmenistanda däl 30 ýyldan bäri postsowet respublikalaryň ählisinde hemmejesem zulum edýändir halklaryna. Ýollary ýapyk tutýandyr, aç goýýandyr. Ýaňky korrupsiýa, bidüzgünçilik, haksyzlyk, bigünä jezalandyrmak aklyňyza gelip biljek iň ýigrenji zatlaryň hemmejesem postsowet prezidentlik sistemasynda bolup geçip ýör. Indi Goňşyňa uruş yglan edip bilýärler. Hawa. Hawa, uruşam yglan edip bilýär. Indi ýaňky Azatlyk radiosy barada hawa söz neme etdiňiz. Men ony ýörite ugratdym. Ine Azatlyk radiosy başyndan bäri şu ýaňky režim barda diktatura diýip at berýäs ýa-da kliptokratiýa diýip ogurlyk režimi diýip at berýäs. Şol režime hyzmat edip gelýär. Ha, hyzmat edýär diýmek, siz düşünmän bilersiňiz. Näme diýär ol? Näme? Fox edýärler-ä. Näme diýilýär? Gözbagçy. Ha. Gözbagçylar bardyr. Gözbagçy. Hawa, gözbagçylar ine aslynda üýtgeşik bir güýji ýok, ýöne siziň gözüňize hawa tiz hereketleri bilen aldap bir neme edýär. Ine Azatlyk radiosy 30 ýyldan bäri şu işi edip gelýär-de. Ine üns beriň, ine soňky habaryna girip diňläp görüň. Hawa, ýaňky saýlawyň bikanundygynyň hiç agzyny açanok. Hawa, radio ýa-da žurnalistika diýlen zat elmydama hawa kanuny we kanuny däl zatlary aýyrar, şoňa görä neme berer. Hawa, ine bular hawa saýlaw yglan etdi, ýöne saýlaw hawa kanun boýunça hawa düzgüni bozýar, bikanun bolýar netijesinde. Azatlyk radiosyndan hiç eşitdiňizmi şo zady? Hawa, bolýa, bu zat hawa has çylşyrymly, köp adam görübem bilmez, ýöne şunam hawa görüp bolmaýarmy? Hany, eee. Owadandepede ýatyp çykanlar barada näme üçin bir sany habaram ýok, agzam açylanok? Hiç pikir etdiňizmi? Bu edilen o zulumlar, o jenaýatlar, o gulak diňläp, o akyl alar ýalak däl. O ýöne haçandan bäri ýaňky o serdar, serdary reklama edip gelýärler. O kime işleýär bular? Kimine? Ýa kime garşy işleýär diýip soraly. Kim işleýär diýip oba. Men bir minut sizden bir rugsat nemedeýin häzir gelýän deme. Bolýa, bolýa. Kemine ýenem bir zat barda Azatlyk radiosy ine imony diňläp imony bilýäler ine tutupdyrlar basypdyrlar diýere. Hawa. Ýaňky youtube gören polisiýa işgärlerini türmä basypdyrlar diýýär. Şol maglumaty alyp bilýän, ine şol maglumaty alyp bilýän bir gurama türmedäki ýaňky o taýda youtube göreni üçin adamy türmä basdylar däl, türmede ölen adamlary näme üçin aýdanok. Hawa. Ine şo dereje Göz görtele. Hawa, ezýet çeken adamlary näme üçin aýdaňokda, ine oýny görýäňizmi watandaşlar? Ine imo diňlenýär. Diňlenip bilenok diýmek şol. Eger Azatlyk imo diňlenýär diýýän bolsa, diýmek diňlenip bilenok şol. Diňläp bilýän bolsalar ony aýtmazdylar. Ine edip bilýän işini Azatlyk aýdanok-a. Türmelerde näle ajyndan adamlar öldürilýär, şony Azatlyk aýdanok-a. Sebäbi ony edip bilýärler. Ýöne diňläp bilenok, ýöne diňläp bilýäs diýen ýaly halkyň aňy bilen oýnamak başga hiç zat däl ol. Azatlyk radiosynyň edýän işi. Soň neme şu Azatlyk radiosy hemişe şu fokus edýärdi gözbagçy. Onsoňam o gaty kän adamlary ýakandyr bu. Informasiýa alyp beren şekilli bolup soň ýurduň içinde o gaty kän adamlary o ýakandyr. Oň sany sajagy ýok. Indi ýene beýleki tarap bar. Şu Biz gaty kän iş etdik-de, ine öwnüp aýtdygymyz däl. Hemme zat ortada. Eden zadyň etdim diýmeli. Hakymyz bar. Sebäbi etdik biz muny. Indi şu zatlaryň hiç birisini agzaýan däldir, ýöne belli başly öz çykarmaly adamlar bar. Ýani şolary görkezýändir. Ine şonuň ýaly bir iş alyp barýar. Soňam Azatlyk radiosynyň içinde işleýänleriniň, işleýänleriň köpüsiniň ýa dogany, ýa hawa kakasy, ýa-da ýene bir zady KGB-da işleýär. Bu näme üçin bunuň ýaly? Ýa özleriniň hem her haýsynyň bir hekaýasam bar. O ýurduň daşyna çykyş hekaýasy. O ýalandan o basyş etdi, ýene bir zat etdi, ony etdi, buny etdi diýip. Hawa. Ýarlikleri bar. Şonuň ýaly bir Ýene Kemine şu Azatlyk radio gelende nemedeli bu Azatlyk radiosy Amerikan kongresiniň radiosydyr. Aslynda. Amerikan kongresidir. Şo kongresmenlerem terjime ederler. Ýa-da terjime etmeseler o türkmençäni bilýän öz işgärleri bardyr radio Azatlyk radiosynyň. Ine başlygy bardyr. Ol näme ady men adyny Faruhmydy nämedi? Farruhmy? Faruhmy owa özbek oglan ýigit owa nä saňa türkmençäni düşünerçe wagt bolandyr başlyklaňa aýt nä sizi finansiwt edýän iň uly senatada oturan nemeleriňiz siziň edýän zadyňyz gaty uly jenaýat owa owa o-da Amerikaň adyndan bolsa o-da bir gaty gynandyryjy zat. Bir bir uly bir döwleti şeýle masgara etmäle özüm aýlygyny günlügini alyp edýäler-de. Nähili moral hakyňyz bar? Ine, o-da bir sorag alamatdyr. Ol Faruk diýenem postsowet adamsy-da. Postsowet prostranstwosynda, ýagny territoriýasynda žurnalistika ýokdur. Bolmasy mümkin däldir. Şuňa adamlar ynanyň. Bolsa biri ikisi bardyr, o-da dünýä bellidir. Başga ýokdur. Bolanam öldürilendir. Bolaýjaklary. Hawa. Ine, şo zatlara düşüniň. Biz ýaňky bir Marsda ýaşap ýöremzok. Dünýä jemgyýetini. Görüp içinde ýaşap ýör. Iyisi ýok. Onnoňam hukukçy ýokdur. O ol ýuridik fakultetler bardyr, iň gymmatdyr. Ýöne hukuk ady ýokdur, iyisi ýokdur. Ol ýaňky para alýan, ýaňky alyp uniwersitetde okadýan dekanlar bardyr, prorektorlar bardyr, rektorlar bardyr. Moşennikdir. Men ýüzlerine aýdýan şony. Şu dä bolsa geliň subut ediň. Hukuk siziň bilgiňiz, käriňiz, hünäriňizdir. Siz moşenniksiňiz. Ogryň iň ulusysyňyz. Şu ogrulary ogurlamany öwredýän guramasyňyz. Siz hukukçy bolup şu zatlara düşüneňzokmy? Şoň üçin size moşennik diýilýär. Ol beýleki hukuk edaralary moşenniçestwodyr. O türmäň içindäki ýagny pul trafigi bar-a. Daşyndaky uniwersitetler, ýokary okuw bilim demesindäki aýlanýan trafik, pul trafigi. Bu jenaýatyň iň ulusydyr. Özem bu ýitgisini hasaplar ýalak däl-de. Bir çagaň dört ýyl, bäş ýyl wagtyny bir ogurlaýaňyz. Gelejegini bir ogurlaýaňyz. Beýnisini bir ogurlaýaňyz. Boşadýaňyz. Adam bolar ýalak edeňizok-da. Özem iň önümli, iň neme bolmaly wagt. Hä, siziň şertiňiz ýokdur, ony bilýäs. Ýok bolsa ýok diýýän. Hawa. Näme üçin biz dünýeden ýapyk? Näme üçin biz informasiýa elýeterli däl diýiň-ä. Şo bolmasa-da bilim berip bolmaýanyny bilýäňiz-ä. Hawa, sesiňi çykarmanyňyz üçinem jenaýat. Siz türkmeniň çüýremeginiň düýp demelerinde siz otyrsyňyz. Siz nä türkmeniň iň aýdyň adamlaryny ýetişdirmeli adamlar. Siz bulary nädýäňiz? Sapar aga buny hawa näme üçin aýdýaňyz? Men indi gyzyklanýan-da bu ýer ýerine barmaýa. Ýok. Hukuk barada gürrüň edip otyrys-da. Ýok, dogry-da, ýöne aňyr tarapa hawa barmaýa. Aňyr tarapdaky adamlar hawa biziň pikir edýän adamlarymyz däl. Adam däl ýagny. A bulara näme üçin aýdyp bolar? Näme üçin aýdyp bolar bulara? Owa ine siz şu zatlary etmeli, ýöne edeňzok. Owa baran wagty kelläňiz owa kelläňiz bilen jogap berýäňiz diýip, ýagny şonuň ýaly edip ýumşadyp aýdaýyn men. Owa. Sapar aga şu taýda bir owa sorag bar, eger rugsat berseňiz. Sapar aga siz azjyk bir 15 santim saga süýşüp bilseňiz ekrandan neme çykyp barýaňyz. Bolýarmy? Hawa. Ine ýaňky aslynda bu aýdyp geçdik. Hawa, ýene-de soraga jogap hökmünde düşnükliräk bolar ýaly edip. Ýurduň daşynda hawa prezidentlik saýlawy geçirip bolarmy diýip birinji soragy. Ikinji soragam nähili ýagdaýda we ýollar açylar diýýär. Bu barada pikiriňiz diýýär. Hawa, Mahmut diýip ildeşimiz ýaňky prezidentlik saýlawy ýurduň daşynda bolarmy? Her dürli ýagdaýda hawa edip bilersiňiz ony kabul edilse bolýar-da ýöne ýaňy bir zat aýdyp geçdik-dä. Prezidentlik jenaýatdyr. Türkmenistana hawa öz nemämiz boýunça alaly. Ýöne umumy alsak o postsowet hawa respublikalarynyň hemmejesine prezidentlik jenaýatdyr. Hawa ýöne beýlekiler bilen biziň işimiz ýok. Biz özümize seredýäs. Nämeni aýdyp geçeli Kemine, prezidentlik sistemasynyň altyapysy ýok, watandaşlar. 30 ýyl soň bolýar diýdi ýaňy aýdyň. 30-35 ýyl, belki 50 ýyl gerek bolar, ony bilip bilemzok ýaňky. Birinji jemgyýete dogry bilim berilmeli. O bilim berilende jemgyýet onuň näçesini kabul etjek ýa-da näçe ýylda kabul etjek. Birinji nesil kabul edip biljekmi ýa-da birinji nesili ikinji nesili ýetişdirer ýaly bir nesil ýetişdirip, olar soň çagalaryny ýetişdirenden soň beriljekmi ol ýaňky döwlet bilen hökümediň tapawudyna, halkyň iradesi diýilýän zatlara düşünýän köpçülik, jemgyýet bolsa. Ine ondan soň prezidentlik wezipesine ýa-da prezidentlik respublikasyna, prezident dolandyrylyşyna girizip bilersiň. Ýöne şo bolman ol prezident sistemasyny gurnanyň bilen işlemeýän bir zady, işlemeýän, işläp bilmeýän bir sistemany sen nädip saýlaw geçirjek oňa? Soňam ine daşynda saýlaw geçirip bolarmy? Şu günki ýagdaýda Türkmenistanyň içinde-de geçirip bolanok saýlaw. Mümkin däl. Daşy beýlede dursun, o men daşy däl, saýlaw geçirmek üçin watandaşlar birinjiden-ä Türkmenistanyň içinde prezident çykyp ýaňky saýlawlary yglan edip bilýär. Prezident yglan edip bilýän guramamy diýen sorag bar. Kim ony yglan etmeli saýlawlary? Saýlawlary yglan edýär, parlament yglan edýär diýip bilýän. Parlament yglan edende-de saýlawlaryň geçirilişine, tertip-düzgünine we gözegçiligine we netijesiniň jogapkärçiligi we şoň halka ýetirilmegi başga bir gurama bardyr, saýlaw guramasy. Türkmenistanda ýog-a saýlaw guramasy. Ýokary saýlaw guramasy bolýar. Hawa, saýlaw komissiýasy diýip bir komissiýa düzýärler, o komissiýanam şu gün aýdaly şu Demokratik partiýanyň özi komissiýa düzýär, özem saýlaýar. O diýmek näme diýmek bolýar? Ine sen özüň özüňi saýlamak diýmek bolýar. Daşynda-da häzir ine Milli halas ediş komiteti saýlaw geçirse, şu Milli halas ediş komiteti arasynyň öz arasynda saýlaw geçirse, ondan saýlaw bolarmy? Saýlaw diýmek köpçüligiň etmeli işi ýa-da prezidentlik saýlawy we konstitusiýanyň üýtgeşikliginde gatnaşylýan saýlawlar ähliumumy saýlawdyr. Guramaň saýlawy däldir ol. Düýbünden başga başga zatlar bular. Türkmenistanda şu günki geçirilýän we geçirilýän ähli saýlawlaryň hemmesem ol ine näme bardyr uly firmalarda menejer saýlanan wagty firmaň eýeleri ýa-da şu aksionerleri Gelýärler, öz aralarynda saýlaýar, başga işçilere, beýlekilere aýdanok olar bu saýlaw hakynda. Türkmenistanda ine şoň ýalak saýlaw geçirilýär. Ýapyk öz arasynda, öz içinde bir saýlaw. Ýa o taýda köpçüligem ýok, ilatam ýok, halk hiç kim ýok o taýda. Daşynda geçiren ýagdaýyňyzda-da daşynda ýaňky ýokary saýlaw guramasy barmy? Şo ýok bolsa, ýagny gazanyň bolmasa nahar bişirip bilmersiň-ä daşynda ol içinde bol tapawut ýok, gazanyň bolmasa ony nädip bişirjek? Ot ýansa bişerin diýendir. Aýdym. Bişer ýöne iýip bolmazda oduň üstünde iýip bilmez. Peýdasy ýok diýjek bolýan. Özüň ýanarsyň. Şo başda aýtdym-a saýlawyň nämedigine düşünmän ol diňe sandyga gidip ses bermek ýalyk diýip pikir edýärler. Oň ýaly aňsat bolsa muň 3000 ýyldan bäri üstünde işlenmezdi. Entegem iň ösen ýurtlarda-da saýlaw mehanizmiň üstünde işlenýär we kemçiliklerem bar. Ine, 3000 ýyldan bäri kämilleşdirilip gelýän bir mehanizmiň kemçilikleri bar, şu günem dowam edýär, açyklary bar, dowam edýär we şolaryň üstünde işleýärler. Ýöne diňe sandyk diýip pikir etseň, ol aňsat zat, bir günde gurnap bolýar. Oňam ýoklugyna biz günäkär däl-ä. Ýa şo parlament bar bolsa, 30 ýyllap oturan parlament günäkär. Ol hukukçylar günäkär. Ýaňky halk maslahaty günäkär şu altyapysynyň ýoklugyna. Siz bu zatlary göreňzokmy? Onnoň ýaňky ýuristleri, hukukçylary ýetişdirýän uniwersitetler günäkär. Siz bu ýetişdirýän adamlaryňyzy 30 ýylda Türkmenistanyň saýlaw geçirmäli altyapysynyň ýokdugyny akylyňyz ýetenokmy siziň? Bilimiňiz ýetenokmy şuňa? Aýlyk alyp otyrsyňyz a. Hawa. E, olar e, ine hukukçylar bar. E, hukukçy näli ýetişýär Türkmenistanda? Aýdaly ine men daşary ýurda çykyp ýaňky uniwersitete pulunam bet töledim, soňam meni okadyp diplomam berdiler diýeli. Ýöne men bilim almasam men şol uniwersitete dawa ederin. Men saňa puluna berdim, ýöne bilim näme üçin bermediň? Araňdaky ýaňky e, sözleşme Uniwersitet bilen seň araňdaky kontrakt diýeýin. Kontrakt näme diýýär? Sen uniwersitete puluny töleýäň, uniwersitetem saňa bilim berýär diýip kontrakt bardyr. Diplom diýilýän ýeri ýokdur. Ýöne diplom şol bilimi alanlygyň hakynda-da şahadatnama ine diýip berýärdir. Sebäbi yzly-yzyna ekzamene girmesin diýip, ýogsam hem her ekzamen bilen işe girmeli bolar. Ýöne şol diplom saňa şahadatnamaň bilimi aldym diýip. Indi sen uniwersitete gidýäň, puluny-a tölediň, ine bazara gitdiň, Kartoşka aljak bolsaň puluny berdiň, olam kartoşka däl pakediň içinde howa berip goýberdi saňa. Kabul edermisiň? Ýöne bilimde näme üçin kabul edýäs, kabul edýäň? Puluny-a tölediň okuwyň. Bilim aljak diýip pul tölediň. Bilimem almadyň. Ýurist bolubam ýetişdiň, gutardyň diýeli. Ýurist bolansoň iň bolmanda bolýa gireňde bileňok sen o zatlary. Ýöne uniwersitetden çykaňda sorap bilmeli-ä, men-ä puluny berdim saňa. Ýöne nirde oň garşylygy nirde, önümi nirde? Hawa. Neme aýdyň türkmen bolsaň ýuridiski fakulteti daşary ýurtda gutaraňda-da bolanok ekende. Onam gördük. Hawa bir jaň etdi men adyny zadynam aýdyp bereýin-de. Hawa Serdar Durdylyýew diýýär. Maňa jaň edýär. Şu Berdimuhamedow saýlaw yglan eden gününiň ertesimi, soň günümi. Sapar aga senden bir zat soraýjakdym diýýär. Hawa sora diýin diýdim. Hawa bu saýlaw yglan etdiler diýdi. Bu oppozisiýadan diýdi bir adam hawa kimi hödür edýäňiz diýip sorady-da. Niräň saýlawy diýdim. Hawa Türkmenistanda, hawa Türkmenistanda saýlaw geçirip bolýarmy diýdim. Hawa prezident aýtdy diýýär-de. Ondan sen diýdim okuwyň bilimiň barmy näme gutardyň? Men diýdi hukuk okadym diýdi. Hawa haçan okadyň? Men on dokuzynjy ýyl gutardym diýdi-de. Onda git däni şo diplomyňy tabşyr idim diýdi. Ýa-da şu mugallymlar şo taýda saýlaw geçiriljegini, geçirilmejegini men alan hukugyňda ýazylanokdy diýdim. Bu taýda nädip saýlaw geçirip bolýar? Hawa men diýýän Türkiýede bilýän 90 gün bolmaly diýýär. Diýýän Türkmenistanda näme üçin onda bir aýa-da ýetmeli däl. Aý şeýle-dä diýýär. Nä ýeke diploma-da seretmeliler, pasportyňa-da seretmeli. Şo türkmen diýip ýazylan bolsa bu zatlara düşünmeýän bolmaly-da. Bu gaty geň biziň milletimiziň nemesi. Hawa, ýöne diplom bar diýýärler. Ne olar ýaly diplom alanyň bilen hem hukukçy bolup bolýan däldir. Postsowet sindromy bu zatlaryň hemmejesi saňa başgaça görkezýär dünýäni. Hakyky dünýäni sýurrealist hökmünde görkezýär. Ýagny çarpyk diýýärler-de. Soň ikinji soragyna-da jogap bereli, soň geçeli Sapar aga. O nähili ýagdaýda ýollar açylar diýýär. Indi ildeşler şu ýollaryň ýapyklygy dowam etdikçe Türkmenistanda oba bilmedim. Putiniň özi geläýsin. Ýene-de ýykylýar-da şu hökümet. Şu ýollar ýapyk boldukça, şu ýollaryň ýapyklygynyň ýekeje özem o ýeterlik. Tutuş hemme zady bilen bile ýykmana. Ine şonuň ýaly ýagdaýda howa galanyna indi siz özüňiz pikirleniberiň. Ine açylaýanda-da demek kemine şu adamlary içine çekmek üçin näçe ýyl gerek? Üç ýarym ýyl sebäbi biz muny ýurduň içine baryp oba ýaňky saýlawlary ýene hasaplama edýäs-de wagt mejlisler, ýygnaklar, saýlawlar şo zatlar geçirilip hemme zat ýola goýýança gerekli wagty çykarýas soňam ýurduň daşyndaky halky täzeden ýurduň içine getirmek üçin wagt hasapladyk. Üç ýarym ýyl gerek. Adaty reýslerde, ýagny günde Türkmenistana bir 12 bilen 15 arasynda samolýot gelse, üç ýarym ýyl gerek. Ynanyp bilýäňizmi? Şony iki esse köpelt. Bir ýarym ýyl. Hawa, şony iki ýyla düşüreli Sapar aga. Bir ýarym däl, iki bolsun. Bir ýarym has neme bolýar. Ýollaryň näme tarapy barda ona sebäpleri bar. Ýollaryň ýapyk bolanlygyny her kim her hili edip mysal berýär ýollary açmak. Mysal üçin ýollary açan ýagdaýynda häzir az adam alanda-da içine öňem Türkmenistanyň içinden çykmak ýa-da girmek olar ýörite özleriniň ýagny aýry bir tertip-düzgüni bilen edilýärdi bu işler sebäbi Adam sany, ýagny adamyň iýýän, içýän önümi, azyk haryty bellidir. Million adama näçe mysal üçin. Şol san Türkmenistanyň içinde üpjün edilmeli. Ine, öň ýollar açyk wagtam daşyna çykmak üçin käwagt çykaranok, käwagtam hemmäni çykaryp başlaýar. Şol hemmäni çykaryp başlan wagty diýmek daşyndan içine baran adamyň sany belli bir nämeden geçenden soň ýa-da köpelse içindenem köpräk çykarýarlar, sebäbi içeridäki sany belli bir sanda tutmaly. Suwuň belli, bugdaýyň, ýagyň, ýaňky mesgäň, beýlekiň belli Türkmenistanyň içindäki önümçilik. Önümçilig-ä hiç ýok. Ýa-da egin-eşik diýeli, bu zatlar daşyndan gelmeli we şony biri üpjün etmeli Türkmenistanyň içine. Häzir ine daşyndakylar içine giren ýagdaýynda ine şol sistema ýykylýar. Üpjünçilik ýok. Hiç zat edip bilmeýärler ýa-da çykdaýjysy artýar şu wagtdaky şol Türkmenistanyň ýa-da Türkmenistany dolandyryp ýörenleriň çykdaýjysy artýar. Ýöne şu wagt daşynda siz daşyndakylar olara girdeýjidir ugratýan pullaryňyz dollarlar Türkmenistanyň içine girenok hiç haýsam. Içinde-de öz sistemada dolanýan bir dollary bar, manady bar. Şol ýöne önümçilik ýokdur. Önümçilik ýok bolsa sen daşyndan bir zat ol bolýar dollar diý ýa-da ýewro diý olar araçydyr ýöne önüm bilen önüm çalyşýandyr. Türkmenistanyň içinde bugdaý ýetmeýän bugdaýy üpjün etmek üçin Türkmenistanyň içinde aýdaly çüý öndürýändir ýa-da başga bir zat öndürip şony daşyna berýändir ýerine bugdaý gelýändir mysal üçin. Onuň üçinem iş ýa-da şol senagat bolmaly. Senagatam ýok. Şol üpjünçilik Bolubam bilmeýär. Hawa, bolubam bilmeýär. Sebäbi bir tertip-düzgün ýok bazaryň. Ýaňky miras mesele, miras ýa-da mülk, nesle geçijilik hiç zat ýok o taýda. Şonuň üçin o zatlar işläp bilenok ýaňky sistema. Şonuň üçin ýollary açmaýar. Beýleki tarapam ideologiýa meselesi bar. Ondan gaty nämedir, häzir Türkmenistanyň içinde şu günki gün polisiýanyň edip ýören işi bar. Şu günki gün ine halky nädip gorkuzyp bilýär. Daşyndakylar içine girende öňküsi ýaly işläp bilmez polisiýa. Eger şol polisiýa işini ýerine ýetirip bilmedik ýagdaýynda, halk o taýda gidip bärden baran halk göni syýasata girişýä diýen ýeri ýok. O şol düşünjede bolan adamlar hem o taýk girenden soň birinji garşylygy polisiýadyr. Polisiýa Türkiýede ine beýleki döwletlerde Ýewropada ýaşan watandaşlara polisiýa o taýda hiç zadam diýip bilmez sebäbi olaň akly eýýäm polisiýaňkydan has güýçli. Şoň üçin polisiýa ýykylýar o taýda, ýykylýar diýenim ýaňky şol gurama işläp bilmeýär, daşyndakylar içine bolmasa. Ine şoň üçinem açyp bilmeýärler ýollary. Bu problemanam çözüp bilmeýärler, sebäbi daşyndan gelen halky gürleşip biljek, şolary kontrolda ýene saklap biljek polisiýany ýetişdirmek üçinem iň azyndan ýene 30 ýyl wagt gerek şu günki eger ýetişdirmek isleselerem, ýöne islegem ýokdur oň ýaly. Ýa wagt kän alýar. Ýöne şu günki polisiýa bilen ol işi edip bilmeýärler. Hiç zat ýetişdirenoklar sebäbi hemmejesi zähmet hakyky zähmet bu iş adam ýetişdirmede kadr taýynlamada bilim bermede bu iş ýöne türkmen nemesi buny ýaňky aňzadyna ýeňiline gaçyp pul nemesinde neme etdilerde. Ýöne umumy türkmeniň nemesini alaňda şu wagt döwleti kim ýönetýär diýeniň mafiýa. Ine tip şo tipde nemesi bar. Bu öňki ýaňky mafiýa diýilýän zatlar o döwletiň eline geçipdir-de. Döwlet mafiýa. O ýaňky döwlet kriminal döwlet. Bu ýöne döwletem däl-de. Bu ýaňky bu beýlekisi Ýöne formalnostdan başga hiç zat o-da görnüp dur-da. Özem ýaňky bilmedim ýedi klasly, sekiz klasly okuwçyň derejesindäki hukuk bilgilerem ýok-da. Ýöne şo formalnosy ýerine ýetirmek üçin, ýagny perdäni üpjün etmek üçinem ýetenok-da. Şoň üçin saýlawyň ilki bilen altyapysy edilmelidir. O altyapysy üçin hem ýeke göni altyapysy däldir. Ine, biz ilat sanawy diýip boş ýerine aýdamzok. Ilat sany näme üçin gerek? Şo bolmasa saýlaw edip bolanok. Halkyň näçedigini bileňok. Saýlawçy halkyň näçedigini bileňok. Hawa, sen içindäki halkyň näçedigini bileňok. Saýlaýan nemäňe o barada gürrüňem ýok-da. Indi şoňam kanunda bir nemesi bardyr. O minimal bolmaly sany bardyr. Şondan aşak bolsa saýlaw bolýan däldir. Indi buň nemesi ýok. O sany belli däl. O sen ony nädip saýlaw geçirjek? Hawa, şu wagt Eýýäm 12 ýyl boldy şu neme ilat saýlawyny geçirip bilenoklar-da. 12-nji ýyldan bäri. Oň geçiren boldular, welin oňam nemesi gaty gorkunç bolmaly, onam aýdyp bilenoklar-da. Sanawy, Sapar. Hawa. Halk sanawy. Ilat sanawy. Hawa, indi ýaňky çak edip aýtsaň-da şu wagt saýlawa gatnaşyp biljek adamlaryň 80 prosenti daşynda-da. Onam nädip ýapjak bolýarlar ine şonam gürrüň ber Kemine. Hawa ine Dänew taraplardan hawa jaň etdiler. Hawa şikaýatçy boldular. Mugallymlar diýä hawa biziň çagalarymyzyň hawa ene-ataňyzyň ady ýene nämesi şo zatlary soraýar diýä. Soň diýä jaň edip soradym diýä. O näme etjek diýip diýä. Soň jogap berip bilmedi diýä ondan soň telefonym açanok diýä. Indi şo mugallymyň awa kellesini goparmalymy näme etmeli? Ine ýönekeý neme-de. Awa näme edip ýör bu mugallym? Awa Indi şu wagt awa mekdeplerde saýlaw standlary awa döredilýärmiş. Onam diýä 10 sany milisiýa bilen gorag gorag astynda diýä. Halkdan awa saýlawy goraýarlar. Ynanyp bilýäňizmi? Saýlawy halkdan goraýarlar. O saýlawa gitmeli halk dälmi? O halkyňam-a 80% daşynda saýlawa gidip biljek halkyň. Oň yzyndanam ýaňky mugallymlary o hüjüm etdirýäňiz. Ene-atasy näme edýär daşyndamy oba pasportynyň suraty gerek, o gerek, bu gerek. Olary içinde ulanmak saýlawda ine daşyndaky ýa-da Türkmenistanyň içinde ýok bir adamy içinde saýlawa pasportyny ulanan ýagdaýynda-da pasportynda giriş-çykyş ýaňky peçatlary bolýar. Ol jenaýat dälmi eýsem? Özem şol daşyndakynyň jenaýaty bolaýmasa ony türmä basaňda-da mugallyma bilemok-a oň daşyndakyny basarsyň sen daşynda ýaňky pasportyňda giriş-çykyş ýok Türkmenistana girip gidipsiň ine subutnama sen bilten ulanypsyň diýip türmä basyp bolýada ol adamy. Ýagny jenaýat etdirýärler. Seň habaryň ýok sen jenaýat işleýäň. Ol mugallymam jenaýat işleýär aslynda o taýda. Hawa. Oňam haky ýok. Ondan ol saýlaw komissiýasy durşuna jenaýat işlär. O taýda-da bir topar adam bar. Isläniňiz basybermelidir. Ine türkmene bir zat et diýip etdirip bolanok-da. Köçä çyk diýseň çykmaz. Garşylyk görkez diýseň görkezmez. Ýöne ine öýüňden çykma. On ikinji martda hiç öýüňden çykma. Ine sen öz milletiňe, çagaňa, çuwaňa gelejegiňi edip biljek iň uly nemäňdir. Saýlawy boýkot etmelidir. Gitmeli däldir bular ýalak saý owo. Berdimuhamedow özi owo kimiň kömegi bilendigini aýtmaýyn. Özi duzaga düşdi. Şu türkmeniň iň uly nemesidir, üstünligidir. Arzasy berildi. Özem. Onam kabul etdik. Onam biz kabul edýäs. Halk bolup ondanam neme edýäs. Sen gidýäň, ýöne saýlawy geçirip bileňok-da. Biz o seň ogluň gatnaşmagyna-da garşy däl. Ýöne saýlawyň altyapysy bolmaly. Birinjiden halk bolmaly şo taýda, ikinjidenem oň düzgün tertip altyapysy bolmaly. Ine boljak zat näme Sapar aga? On ikinji martda Türkmenistan hökümetsiz galjak. Hökümetsiz galjak. Ine onuňam oba nemesine biz ikinji gün ýygnakda ony pikirini ederis. Nähili bolmaly, näme etmeli. Gurbangeldi Gurbanguly gidýär. Öz arzasy bilen gidýär. Bizim arzasyny kabul etdik. Ony aýtdy owa. Gitjegini aýtdy. O yzyna dalmaga mümkinçiligi ýok indi. Ýöne ýerine-de hiç kim gelip bilenok. Sebäp ýerine-de hiç kim gelip bilenok. Näme ýaňky hukukçy ýok diýýäňiz. Men hiç bir ýerde ýaňky daşary döwletleriň şol hökümedi bolsun ýa-da käwagt ýaňky deputatlary bolýar, ministrler bolýar, istifa edýärler. Ýöne istifasynyň sebäbi hiç haçan ýaşlara ýol bermeli diýip bir sebäp ýok. Oň o näde ýaşlara ýol bermeli? Ol sebäp däl-ä, ol bir islegdir. Sen eger kanunlar işleýän bolsa, konstitusiýa hormatyň bar bolsa, onda sebäbi näme diýýär, saglygy zerarly bolup biler. Ýagny bir jitdi diýilýär-dä, şoň ýalak bir sebäp bolmaly. Serýozny bir sebäbi bolmaly. Onam arzany berersiň, mejlise berersiň. Hawa, mejlise berersiň, mejlisem oň üstünde ýaňky soragy bardyr belki saňa. Näme üçin gidip barýaň? Hawa, mysal üçin iň Hawa, näme boldy? Ýok, sebäbinem özi aýtýa-da ine ýaşlara ýol bermek üçin. Şu şu güne çe ýaşlara ýol bermän, indi ýol Onsunam kabul edýäs, aýdyň, şu ýaşlara ýol bermesinem kabul edýäs. Wagt gelen. Ýok, gidişi okey, hawa, Sapar agaň aýdyşy ýaly. Hawa, kabul etdik istifasyny, hawa, arzasyny kabul etdik. Ýöne Türkmenistanda konstitusiýa täzeden kabul edilmän, gurujy mejlis, hawa, karar çykarman, ýa netijesi çykman gurujy mejlisiň, hawa, etjek işiniň Türkmenistanda saýlaw bolup bilenok. Ýaňky Sapar agaň aýdan nemesi bar. Hawa, partiýalar barada, hawa, düzgün-tertip ýok. O saýlaw barada düzgün-tertip ýok. Näme konstitusiýada ýok. O ýer almaýar. Ýagny ýer almaýar diýende konstitusiýanyň özi ýok hasaplanýar. O konstitusiýa kabul edilmeli köpçüligiň öňünde. Şu wagta çenli hiç haçan hem köpçüligiň öňünde kabul edilmedi. Näme sebäpden maddalaryň üýtgeýändigi barada-da hiç bir düşündiriş ýok. O diýmek bu konstitusiýa ýok. Doly bikanun hemme zady. Ýatyp tursalaram bikanunmykan diýýän bularyň şu wagtky düşen ýagdaýy. Indi bu taýda saýlawam bolup bilmejegine görä, Berdimuhamedowam gidenine görä, Türkmenistan on ikinji martdan başlap hökümetsiz galýandyr. Ony biliň. Bu barada-da ýuwaş-ýuwaşdan näme ediljegini, näme halk soraýardy näme edeli diýip. Ine şu zatlaryň jogabyny bereris. Wagtymyz gaty kän, biziň wagtymyz gaty kän, ýöne saýlaw üçin ýeterli wagt däldir. Mümkin däl, ýöne biziň üçin gaty kän wagt bar. Ýok, saýlaw hökman boljakdyr. Üç aýdan boljakmy? Ýa alty aýdanmy? Ýa saýlawyň altyapysynyň kanuny nemesiniň ýetişmesine bagly. Ony biz etmelimi? Hawa, näme üçin biz etmeli? Hawa, biz etmeli bolsak, biziň elimizde bir serişdämiz, mümkinçiligimiz bolmaly. Ony edip biljek adam barmy Türkmenistanyň içinde? Ýok. Men ýaňky ýuridik fakultetine mugallymlara neme diýenimem şondan. Hawa, ony daşyndan, dünýäden, hawa, konstitusion hukukdan başy çykýan spesialistlerden üýşürip, konsulium edip, oba Türkmenistana adaptird edip bolar ýalak nemede edip halka sunmalydyr. Oba beýleki nemelemizem şonalakdyr. Bu zatlaryň hemmejesi wagtdyr, serişdedir, işdir. Ine, şu zatlary 30 ýyllap Türkmenistanyň parlamenti etmelidi. Hukukçylary etmelidi. Ine, şolaryň etmedik zatlaryny oba biz şony bir aýda nädip edeli? Ýanyp duran ot bolanda-da, dünýäň ähli akylyny getireňde-de bir aýyň içinde olar ýalak zat edip bolmaýar. Üç aýyň içinde-de edip boljagy uly sorag alamaty. Sebäbi özünde kadr ýok. Ony düşünýän adamam ýok-da. Ne saýlawa gatnaşjak bolup ýörenler, iň düşünmeli adamlar şolar bolmaly-da. Dalaşgär bolup ýörler. 20 müňden, 20 müňden pul paýlajak diýip ýörenem bar. Ýöne indi kim köp berjek? Ýene-de dalaşgärleri bekleýäs biz. 30 müň berjek bar bolsa, nä orta çykyň, 35 berjek bolsaňyz. Oňam nä, ýa Türkmenistan üçin bir 4 million bolsa 80 million bolýar, milliard bolýar. 5 million bolsa 100 milliard bolýar. Türkmenistan 30 ýylyň içinde näçe pul sordy? Türkmenistanyň ýyllyk waluw produksiýasy näçe? Indi ony soramaly. Indi şu berjek adamlardan soramaly. Näme öndürýär? Şony bereli. 100 milliard diýýär. 30 ýylyň içinde 52 milliard pul harçlanan ortaça şonuň ýaly bir hasap barda. 30 ýylyň içinde Türkmenistana harçlanan pul 52 milliard. O 20 müň dollardan berse 100 milliard bolýar. Diýmek, o hasaby Hawa bilenoklar gynansakda gaty gülkünç oba. Şu näme bar ine pul meselesinde ine Sapar aga gaty gowy düşüner. Mümkinçiligi bar diýeli. Sapar aga Türkmenistanda 80 milliard dollary bazara soksaň näme bolar? Näme bolar? Inflýasiýa inflýasiýa bolaýmasa. Çöregiň bahasy 20 dollara geçer, 30 dollara geçer. Ol ýönekeý zat. Ýani bu gaty bir näme bilemok bize bir ekonomist ýa-da ýene däl ýöne o zatlary bir ýaňky orta mekdebiň programmasy diýeýin men. Şo dereje nämede. Men nämäni aýdaýyn Sapar aga ýaňy aýdyp geçdi internetiňizem birazjyk kesildi şol wagt halk näme edip biler ine halkyň iradesi diýlende halkyň aslynda ine şu saýlawlarda näme etmeli bärde her kim özi bu soraga özüňiz jogap berip bilersiňiz ýöne saýlawlarda siziň sesiňizi sanaljak bolsa gidiň ses beriň ynanýan bolsaňyz 100% meň sesim sanalýa diýýän bolsaňyz. Ýok bir oýun diýip pikir edýän bolsaňyz, sesiň tapawudy ýok ýene şol belli adam saýlanýar diýseňiz onda näme üçin gitjek siz saýlawa? Siz çagamy oýun oýnar ýaly? Ine ýagny birinji nobatda özüňiz özüňize hormat goýsaňyz ondan soň ol beýleki saňa hormat goýmagy ol seň jogapkärçiligiňde däl. Ýöne özüň özüňe hormat goýmaga sen özüň jogapkärsiň. Özüňi adam ýerine birinji nobatda şu özüň goýmaly bolýar. Ine, ine saýlaw, ine döwlet, ine watan. Ine-de sen. Kararam seňki. Ine, ýaňky erkin irade diýmegem ine şu zat bolýar. Kararam seňki bolmaly. E sen, seň şo kararyňa sandykda sanajak bolsalar gidersiň, ulanarsyň sesiňi, sanamajak bolsa näme üçin gitmeli? Sananda-da şoň garantiýasy gerekdir. Hawa, garantisi barmy şoň? Garant berip bilýärlermi Kepil. seň? Hawa. Şoňa kepil geçip bilýän bolsalar, mehanizm şony üpjün edýän bolsa, goralýan bolsa seň sesiň, gidersiň sesiňi berersiň. A ýok, oýun oýnajak bolsa, onda oýnabersinler, biz çaga däl ol oýna goşular ýaly. Oýnabersinler oýnajaklar diýýän, ine, çekilýän şu taýda. Ýagny başgaça, men-ä bilemok ol saýlaw meselesinde näme maslahat berip bilerin. Soň onnoň özüňizi äsgermän, owo bizi hökümet äsgerenok, owo bizi beýle goýdy, bizi eýtdi, beýtdi diýip şikaýat etmäge-de hakyňyzam ýokdur, bolýan däldir. Öz hakyňyzy özüňiz owo ýok Birinji, edýäňiz. birinji nobatda özüň goramaly şony. Hawa. Hawa. Ine ýene bir neme barda Sapar aga. Bilmedim bir gatlakmy bar ýa-da ýöritemi. Ine postsowet sindrom diýdik-ä, hakykatlar erteki ýaly gelýändir. Dogry dälmi? Dogry. Dogry. Ine şu wagt oba bir ildeşimiz ýazypdyr, hawa, erteki aýdýaňyz diýýär. Oba. Aýdan zatlarymyzam dünýäde köp ýerde ulanylýan ýaly tejribesi. Dünýä hawa biz oba erteki. Siziň ýaşap ýörşüňiz erteki. Ony Bizem oba edil tersine erteki hasap edýäs. Bu ine kesel-dä bu postsowet, ýagny kommunizmden oba galan, kommunizmden soň döreýän bir kesel bar. Ine kommunizm aýrylan wagty şol jemgyýetler keselleýär. Näme kesel bu? Ne dünýä goşulyp bilýär, ne-de yzyna o sowetlere gaýdyp baryp bilýär. Arada galýar. Kararsyz galýar, oba soň bu postsowet sindromy bolýar bu. Bileňok, sen karar berip bileňok, nirede nämäni nädip çözjegiňi bileňok. Oba daşyndan seredenler görüp dur seniň oba keseldigiňi, ýagny kesel diýende ol aýlawly ýol bilen aýdýan. Oba şonuň ýaly bir aýylganç oba näme ýagdaý. Oba gynandyryjy ýagdaý. Soňy tragediýa. Ýaşap ýören zadyňyz şu şoň netijesi. Aslynda başga üýtgeşik zat däl. Men şol erteki diýlen ýerine bir zat aýdaýyn. Ine, Türkmenistan. Birinji Altyn asyr diýip bir düşünje çykandyr, ideologiýa ýaly bir näme. Altyn asyr, altyn asyr diýdiler. Hawa, Altyn asyrmy şu günki ýagdaý? Ýigrimi birinji asyr türkmeniň altyn asyrydyr diýilýän bir slogan bardy. Ine, bu bir hakykat diýeli. Indi biziňki erteki bolýan bolsa, o hakykat bolýar. Açyk gapylar syýasaty. Dünýäň hiç ýerinde ýok şo zat. Açyk gapylar syýasaty. Türkmenistana girmek üçin 5000 dollar, çykmak üçin 5000 dollar bermeli. Olam ine nädip aýda bir samolýot, iki samolýot girip çykýar şu gün. Ine açyk gapylar syýasaty diýen bir näme hakykat diýeýin men oňa-da. Biziňki erteki, o hakykat açyk gapylar syýasaty. Ondan soň berkararlyk zamanymy, bagtyýarlyk zamanym diýip bir ine täze Hakykat bar. Hakykat bar ine bagtyýarlyk. Şu günki gün daş töweregiňize serediň. Ine bular biziň aýdýanymyz erteki. Ine. Bulam hakykat bolýan bolsa, bagtyýarlyk diýmek şolmy ine, çagalaryny, ene-atalaryny görüp bilenok adamlar. Daşynda nirde iş barka diýip näme edip ýörler. Nirde iş bar diýip. Başga hiç hili arzuwy ýoga bu milletde başga bir isleg galmada, iş gözlemek, iş alada, iş nirde bar diýe. O näli bolýara? Ýani beýleki milletlere o nirde ýaňky gezelenje gidip bolýa, nirden bir jaý alyp bolýa, nirden gowy maşyn alyp bolýa diýýä, biziňkiler nirde iş bar diýýä. Özem dünýäň niri bolsa bolaýsyn tapawudy ýok, iş diýip görkezseň şo tak gider. Ine şol ýagdaýa geldik. Indi bulam erteki bolýa boldy. Ýaňky Altyn asyr açyk gapylar syýasatam o tozan 19 mu tozan 20 de hakykat bolýamy? Ýöne birazjyk nämede gerek däl, kän bir muňa akylam gerek däl, nämäň hakykatdygyny, nämäň ertekidigini ýöne bir seredip görüň, ýagny gözüňiz bar, şony ulanyň, gözi ulanyň. Kelledäki ýaňky beýni ulanyň. Göz bilen şol beýniň ikisinden bir zat edip baglap bilenok meň pikirimçe adamlar, şony baglajak olaň arasyny. Aýdyň. Ýene bu neme sebäpleri bar-da. Bu gaty çuň ýatan sebäpleri bar, buny hiç kim öwrenenok, ýöne Men köpden bäri syn edýän, onnoňam deňeşdirip görýän şu beýin diýlen bir zat bar-da. Adamyň, öň bir ýerde aýdan bolmagymam mümkin, gaýtalaýan bolsam bagyşlarsyňyz. Adamyň bedeni üçin iýmit gerekdir. Diri galmak üçin. Ol iýmit sagdyn, hilli, kaliteli iýmit bolsa ýararlydyr. O-da hemmesi hemme kişä däldir. O erbet bolsa ýararsyzdyr. Edil şondalyk beýnä-de iýmit gerekdir. Hawa, beýnä iýmit 60 ýaşda däldir. Bäş ýaşda, üç ýaşda, iki ýaşdan iýmit berilýändir. O iýmit näme? Siziň daşyňyzy gurşap alýan sredadyr, ortamdyr. Hawa. Eneňiziň berýän ertekisi, ýa gürrüň berýän ertekisi, hawa, kakaňyzyň, ejeňiziň özüni alyp barşy, görýän kinolaryňyz, hawa, tanslaryňyz, saz diňleýän sazlaryňyz, ýene-ýene şoňa meňzeş müňlerçe nemelerdir. Hawa, hajathanaňyza çenli, oturyp turýan neme edýän nemeleriňize çenli. Şolaryň hemmejesi estetika, neme berýän, hawa, beýnä energiýa berýän nemedir. Ine, şol iýmiti iýmese, iýilýändir, beýin iýilýändir. Onda ol 60 ýaşyňda işe ýaraýan däldir. Hawa, ýaňky tuberkulýoz keseli bolan ýalak nemedir. Ine, biziň beýnimiz 70 ýyllap O başga nemeler bilen edara edilýändir. Şol ýaňky beýin iýmit nemesi ýaňky haltaň düzmegi bardyr. Şol başga biriniň elindedir. Ine onam ine soňky döwürde ine Mi 2 has gowy neme edip çykardy ony. Ine size berilmeli ýaňky beýin üçin berilmeli zatlaň o başga biri tarapyndan regulýurt edilýänini orta çykdy-da. Ine, ynanmasaňyz, faktlara seredip görüň. Özüm siz elmydam görüp ýören zatlaryňyzdyr. Şu Türkmenistanyň metbugatyndan, basym nemesinden çykýan kitaplaryň hemmesi, hemmesi bolmasa 90 prosenti şolaryň aşagynda gol bardyr. Glavny redaktor diýip. Soňky nemesinde, soňky 30 ýylynda, 25 ýylynda Trampyň ady geçýändir. Ol biziň bilýänimiz, bilmeýänimizem bardyr. O-da Trampam samsyk bolansoň adyny goýýandyr. Bu taryhda galýar-da. O jenaýatyň kimdigini görkezip bolýar-da. Bu adamyň gitjek ýeri ýokdur. Bu zatlar jogabyny berer. Ine, şolar siziň haçan konsert bolmaly, oba nirde näme neme edilmeli, şo zatlary bir milletiň beýnini şular regulirt edýändir, edendir. Ine siziň köp zada düşünip bilmeýäniňiziň düýp sebäpleri beýniňiz şol iými almadykdyr. Ona ony ne ylym işlär demeder subut eder. Bu aýylganç zatdyr. Bu imperiýalaň oýnudyr. O genetik nemede iki ýaş çagalaň hemmejesi dünýede meňzeşdir. Ýöne nemesi bu zatlara düşünýär çagalary ýa ýetişenleri türkmenki näme üçin düşünenok diýlen sorag bardyr. Ine şol beýne iýmit diýilýändir. O seň daşyňdaky gurşawdyr. Seň derejäň daşyňdaky gurşawyň berýän derejesinden ýokary bolup bilýän däldir. Ine beýin iýmitlenmedik diýmek bu giden bir milletiň tragediýasydyr. Muňa düşünilenok hemme kişiň akylyna bu zatlar düşünip bolanok welin ýöne oňam sebäpleri bardyr. Bu sebäplerini aýtsaň gaty aýylgançdyr. Oň ýöne bir nusgasyny aýdyp bereýin. Ine biz näçe gün boldy? 50 müň adam bu türmelerde öldi diýýäs-de. Şeý bir ýerde şoňa garşy bir depgi boldumy? Iki adam ölen ýalak-da. Ine, bu bir aýylganç zat. 50 müň siziň çagalaňyz, köpüňiziň kakasy, käbiriň dogany, ýene bir zat. Indi şol ölen 50 müň bir, bir maşgalaň çlenidir-ä. Şo maşgalada-da öňki türkmeniň nemesinde o dört-bäş adam bolmaly-da. Şo 50 müňi bäşe köpelt, şo näçe bolýar? 250 müň bolýar. 250 müň hojalygyň betbagtçylygy, gözýaşy, şolara ýetirilen zyýan, dogmadyk çagalar, ýetişmedik nesiller bu aňyrda gider barar. Özem bir ýerden, men döredijilik adam diýendenem ses çykýan däldir. Men ýazyjy diýendenem ses çykýan däldir. Men döwlet başlygy ýa ýene bir zat diýendenem ses çykýan däldir. Men žurnalist, gör, bäher diýendenem ses çykan däldir. Nä aýylganç zatlar şu zatlardyr. O bir adam ölende tragediýa, o million adam ölende statistika diýýär-de, Staliniň sözi bar. Nä adam hiç zat. Sizem şony kabul edýäňiz. Siz özüňiz hiç zatdygyňyzy, siziň degeriňiziň siňegiňkiçe ýokdugyny özüňiz kabul edýäňiz. Şonuň üçin ilki bilen özüňizi sylaň diýýän. Siz ilki özüňizi sylaman, sizi başga biri sylap bilmeýär. Özüňizi äsgeriň, özüňizi äsgertmek üçin. Bu elementar zatlardyr. Ýa men bunu janygyp gürrüň berýän-de. Bu bagyşlaň men emosional aýdýan welin, ýöne bu zatlar aýylganç zatdyr. Bu bir milletiň soňy diýmekdir. Başy däl, soňy. A soňdan soň indi baş gelmeli. Ol başga mesele. Ýöne düşünmese oňa-da gelip bolar. Käbir şu zatlara bir pikir aýlaýaň, akyl aýlaýaň welin, aňyrsy Hudaý saklasyn aýylganç. Şu bolup geçen wagşyjyklar bardyr, gürrüňlerini eşidip otyrsyňyz. Şularyň hemmesi şu zatlaryň netijesidir. Beýin iýmitlendirmedik beýinden haýwandan hem beter haýwan çykýan wagşy. Men öňem bir sapar aýdypdym. Hiç bir wagşy haýwan öz toplumyny, öz toparyny iýýän däldir. Adamdan başga, oňam türkmen hilinden. Özi özüni iýer. Nä biziň ýeten derejämiz muňa namys edýän türkmenem gaty elçin. Hudaýa şükür ýetdik bar bolýa. Bu zatlar biraz pikir etseň düýbi görünip dur-da. Ýöne şu zatlardan hem neme diýerler. Ine saýlawdan başlap girelek etdik hem ýene bunu. Hawa jemläbersegem bolýar Sapar aga bir ýarym sagat boldy. Hawa. Düşnüklimikän diýýän biziň o durşumyz edil 2 ýyl mundan öňki durşumyz bilen deňdir. We ýaňky Berdimuhamedow diýip atlandyrylýardy Sapar aga. Muny ýene-de aýdyp geçeli. Berdimuhamedow o simbol simbolik bir atdyr. Onuň arkasynda giden jenaýatçy topar bardyr. O özem gelmişeklerden başy gelmişeklerdir. Onuň aşagynda-da oňa hyzmat edip ýören türkmenler bardyr. Gurbangulam şolaryň teatrda we teatr üçin taýýarlan adamydyr. Şolaryň redaksiýasynda näme ýazylýan bolsa Gurbanguly şony edýändir. We ýaňky şo jenaýatçy topary, ýagny gelmişek topary duzaga düşürip bildik. Ýuwaş-ýuwaşdan biz öz maksadymyza dogry ýöreýäs. Bundan soňam näme, olaryň näme etjeklerini gowy bilýäs. Bizem öz etjek işimizi gowy bilýäs. Şonuň ýaly Sapar aga aýdyň şu taýda jemläýeli onda. Şeýdelik Kemine. Halykda görşeliň. Owa, ne mejlisiň neme saýlawymyzam şeýleräk. Owa, iki iki gurtly walýutaňyz ýalak boldy. Içinde biri, daşynda biri diýen. Owa, içinde biri, daşynda biri.